Başkalarının siz hakda näme pikir etdiğini hakda pikirlenmeni besedin. Ne için biz besetmeli, ne için biz başkalar hakda pikir etmeliler. Sebebi, eğer sizin arda olağınız bağlısa, öňüňize goýan maksatlaryňyz bar bolsa ve siz pikir etdiňiz, naprimер. Men häzir onu etsem, men bir video düşsem, ya story goýsam, ya başka bir ýere putuşaýsy etmeli başlasam, aýlanmana başlasam, seýahata başlasam, o näme diýer, bu näme diýer, näme pikir eder, men hakda näme bla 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 bla. Ve şular sizi öz maksadyňyza ýetmekden iza goýar. Ve glavny bir priçinan biri, näme üçin siz başkalaryň näme pikir etdiğini hakda pikirlenseňiz, bu özüňizi pes hasaplamak. Yani siz şolardan özüňizi pes hasaplaýaňyz. Şoň üçin şolar hakda pikir etdiňiz. Ve näme üçin özüňizi pes hasaplaýaňyz? Sebebi siz özüňize inanmaňyz ýok özüňize. Ve şo sebäpli hem size başkalaryň pikirleri, garaýşlary täsir etdi. Ben şundan söz bilen üçden masakady paýlaşmakçy. O masakada maňa da kömek etdi. Yani bu men birinji videom. Öňe pikir etdiň başkalar men hakda näme pikir eder? Eğer ben öyle men video çıktım, Instagram açtım, YouTube açtım, näme diýerler, ne eýderler beýle. Şunu bla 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 pikirler mady yani. Ve men köp okudum, nädip atkazatsiýa bolmaly, nädip zawismyst bolmaly, nädip şondan vazgeçmeli. Ve yani üçten совет, üçten maslahat, самый лучший вот başlayalım. Birinci, 5 tane kompliment. 5 tane odan sözler, yani size aydıran hükmen aydanlar var. Sen odan saçılışın yalak olupdur, ya gaşın yedin, ya horlumsun. Horlumsun diye de yarayar. Ot, şöyle sözler ya da başka. Sen akıllı, sen şunu iş go ettin, näme ettin. Şöyle size aydıran odan sözleri, 5 tane komplimenti. Listoçya ýazyňyz şonu günne okaýaňyz. Siz has özüňize inanmaňyza kömek eder. İkinci maslahat. Senedim, her kimin öz problemasy var, her kimin öz durmuşy var. Ondan şonu adam siz hakda, siz hakda pikir edip gezipdiren o. Prosta kerden talmaly, şonu beýle adamlar siz hakda pikir edip azajyk pikir edýär. Hem kişi öz problemasy, öz durmuşy, öz geljegi bar. Näme sizin özüňiz primer. Siz şo bir adam hakda ýöne pikir edip gedýäňizmi? Pikir edip gedýäňiz bar. Meselem biriň ýyklany gördüňiz. Bir ýalňyş bir söz aýtdy, ýöne şonu ýatlap gedýäňiz bar. Beýlekleri mezilsiz ýaly. Üçüncü maslahat. Arkaýyn prosta özüňizde swobodny çuvsowat edin. Hiç wagtyňyzda başkalaryň siz hakda näme pikir etdiňini bilmek islemeň. Sen näme ýerek şol başkalaryň siz hakda pikir etdiňini da o atak nädir? Videoýyňyzy, suratlaryňyzy Instagram näme eýle beýle imo suratlar goýanlyda pikir etdiň, o näme pikir etdik ha? Bu haladım ka, o haladım ka, bu näme pikir etdik ha? Şuratlar sizin energiýaňyzy alýar. Вообще бесполезно. Gerekmeyecek zatlar. Gerekmeyecek вообще. Siz şola pikir etdiňiz, o suratlaýaňyz ve o näme o adam näme pikir eder? Haladım ka, halamadım ka. Siz uşa şonu pikir etdiňiz öz fiziski taýdan bolmasa da içki taýdan özüňizi pese düşürýäňiz. Öz energiýaňyzy ýoklaýar. Burada etjek bolanňyzdan haçansa molalap gezip ýörsiňiz. Yani bir derek wagtyňyzy sarf etdiňiz, bir derek nerwiňizi daýaraýan, bir derek samsyk-samsyklaplar hakda pikir etdiňiz. Şoň üçin вообще hiç biljek bolmaň. Pus näme pikir edip geçsen, hiç biljek bolmaň näme gerek.
Bolýar. Eger siz prosto şu 3 saatdan soň özüňizi hiç atkasaç edip bilmeseňiz, başgalar näme pikir etýän, näme pikir eden okşan hakda ýa şu hakda pikirlenip duramasaňyz, onu prosto pikir edin. Bolýar. Meselem ol sen hakda erwet pikir etýär, gowy pikir etýär. Näme alaly erwet pikir etýär. Pikir etse geçsen. Dünýä soňy däl. Şu bir adamyň pikiri bilen senin durmuşyňa soň gelen olar. Bu senin öz durmuşyň, öz etýän zatlaryň, öz etmeýän zatlaryň hemme sana sapak gorup geler. Ol adama däl. Ve hemme biriniň gözüne idealny görünjek bolýar. Şoň üçin on gözüne gowy görünjek bolup, on gözüne gowy görünjek bolup, özüňizi gowy görkejek bolup, özüňiz bolmaýan ýatdan çykarýan. Aslında siz kim? Aslında siz näme olarýan? Aslında siz näçe ýaşasyňyz gelýän şu zatlary durmuşyňdan çykaryp başlaýan biriniň gözüne gowy görünjek bolup. Şoň üçin давайте maslahatym prosto video çekip bilýäňiz. Ot men ýaly. Prosto video çekýäňiz, özüňiz zatlaryňyzy aýtýaňyz ýa-da ýazyp bilýäňiz. Dnevnik, ежедневник tutýaňyz. Ýazýaňyz öz kenarda pikirleri, näme üçin şol hakda sen pikir etýän? Näme üçin şol adamyň sana pikiri gerek? Näme üçin? Ýa hakykatan näme üçin gerek şol adam sana pikiri? Sen ýaşaýan öldürmüşiň ol ýaşanýar. Onuň meselem o üçin ören важный adam diýerler şol. Sana hukman gerek şoň milenýasy. Sen şoň milenýasynda şoň näme sen hakda pikir etýänini bilmesen wapşe gep bilen diýerler. Prosto ýaz näme üçin gerek? Näme üçin? Näme peýdaly? Eger sen şoň milenýasyny aldyň, bildin, sen hakda näme pikir etýänini näme peýda boldy? Näme peýdasy boldy? Näme ziýan boldy? Plusy, minusy hemme prosto analiz etmeni öwrenýän. Analiz etmeni öwrenseňiz, onuň şol hakda wapşe gerekkenini bilersiňiz. Men birinji videom da. Bu men birinji videom. Ya men köp wagtdan beri video çekesim, video düşüresim gelýärdi, gürlesim gelýärdi. Ya stand-up beýle özüm pirkollar gowurýan. Şut etmän, dat etmän gowurum soň köp ýerlere çykyp edesim gelýärdi. Ve pastiýany atklat etdim, pastiýany soňa goýardym, ay soň eder. Ya o näme diýer, bu näme diýer? Moş ýalňyşlar da eder. O birinji videom ken öz pikirlerini goýup bilenmek da çykarýarlar. Ýöne men wapşe häzir şu men görjek adamlar näme diýip pikir ederdi, wapşe pikir edem. Sen prosto özüm şu sostoýanýadan, şu ede oturan zadymdan prosto naslаждать etýän, prosto lezzet alýan. Da onu siz lezzet alýan zadyňyz, eger siz özüňiz bir ede oturmasaňyz, şona lezzet alyp oturmasaňyz, beýle kadama da hukman ýaraýar. Şoň üçin öz arzularyňyzy alsa, maksatlaryňyzy alsa, 2023-nji ýyla goýan bolsaňyz, iza süçüren bolsaňyz, men pikir etýän şu samy gowy ýyl, ýani siz öz maksatlaryňyzy ýerine ýetirmene. Например, men alaly. Men türkmençem o diýer gowy däl. Ýöne ana häzir şol gürläp durnalan, men dilmen orçça ýa türkçe söýler gelýär. No, pikir etýänim häzir men öz dilimi bilmän, video çeksem, ay ilk ören türkmençäni ören, soň näme, eýle şonda pikirler gelýärdi kelleme. No, eger men häzir bilmesem, prosto video çekip goýup görmesem, bilemem şu adamlar şonu diýermi, diýmezmi, hiç bilemem. Ondan wapşe onu koydum. Bana wapşe gerekmi şol adamlar pikiri. Men hemme etýän adam özüm üçin etýäni, hiç kim üçin edemok, özüm üçin ýaşaýan. Şu pikirler gatgo peýda etýär. Yani prosto goýan, näme diýsen, näme pikir etseler, sizin öz durmuşyňyzy ýaşan, näme sen edin?